Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal fursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ykbal fursatlary baradaky bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, bilinçli ýaly 21 fevralda halkara ene dili günü belirlenip geçildi. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen bu gün münasibetli aýratynam ağırlyk milletleriň ene dillerine olaryň ýetip bitmek howpuna üns çekilýär. Milli ağırlyklaryň dili diýilende daşary ýurtlarda milli ağırlyk bolup ýaşaýan türkmenler esasanam İran, Awganistan, Pakistan, Özbekistan, Täjikistan, Arap ýurtlary, Türkiýe ýaly ýerlerde ýaşaýan türkmenler we olaryň ene dil meseleleri ýada düşýär. Sebäbi Eýranda türkmen dili mekteplerde okudulmaýar. Hatda çağalara türkmen adyny takmak hem gadaganýar. Bu temada Eýranda ýaşaýan türkmenler bilen gürüňdeşik geçirjek bolup, jaňadan mahaliň bolsa telefonlar petiklenýär. Ýa-da söhbetleşik geçirmek isleýän adamlaryň bu temany howpsuzlyk sebäpli golgamakdan boyun açyrýar. Ene dili babatda Awganistanyna çäklendirme ýogum bolsa, türkmen dilini öwreder ýaly işgär molum ýok. Pakistanda bolsa ýagdaý hasam kyn. Awdalyan ýurtlaryň metbuat serişdelerine hem türkmen diline göýberilýän gepleşikler şol dile hyzmat etmekden has köp yerli, milli ideologiýany mahawatlandyrmak maksadyna hyzmat edýän ýaly bolup eşdilýär. Şeýle ýagdaýda şol ýurtlarda türkmen diliniň ykbaly nähili bolarka, bular bilen bir katarda garaşsyz hem baky tarap Türkmenistanyna türkmen diline berilýän ünsüň talap alaýyk däerligi sebäpli ýurdun içinde we daşary ýurtlardaky raýatlaryň arasynda hem ýaşlaryň ors, türk, İngiliz dilleri ýaly başga dillere has köp ýykyn edýänligini aýdýanlar bar. Türkmenistanyň içinde hem daşynda öz raýatlary bilen bilelikde dürli ýurtlarda ýaşaýan dünýä türkmenleriň ene dili babatda baştan geçirýän kynçylyklarynyň düýp sebäbi näme? Türkmen ene diliniň ýetip gitmeginiň öňüni almak ýa-da onu beýleki dilleriň täsirinden goramaklyk üçin näme etmelike? Näme edip bolarka? Ine şeýle sowalar esasynda Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü pikir alşygyna gatnaşanlar Şweýçarýadaky Gün Neşriyat birleşiginiň başlygy ýazyjy, şahyr hem metbuat işgäri Ak Muhammed Welsapar, Ýewropada okuyan türkmen talipleriň wekili Bahar, Türkiýedäki Awganistany Türkmen Talipler Birleşiginiň ýolbaşçysy Esadulla Erkin Türkmen we Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly aktivist Rozway daglar. Aramızda Awganistan türkmenleriniň Türkiýede okuyan talipleriniň birleşiginiň ýolbaşçysy Esadulla Erkin Türkmen we Esadulla şu Awganistanyňky we Awganistandan ýaýran beýleki türkmenleriň arasynda dil meselesi näýili? Şimdi yani Türkmen dili barada sözleri bolsak, böyle bir söz vardır. Hani bir millet wagtda diýildir ki, onun dili we däp desturi diýil bolsa. Anyndan böyle bir söz vardır. Benim düşünjämiz, bir milletin ulu asasy barlygy onun dili we däp desturidir. Şimdi yani Awganistan türkmenlerim kadim wagtdan Türkmenistanyň Awganistana göçüp, ondan soň kabir meseleler sebebinden uruş sebepli dünýäniň dürli ýerlerine ýaýran. Häzir biziň ýaşap göçümüz Awganistanda. Awganistan'da 79-njy ýylda Ruslar gelenden soň kän bir bilim adamlarymyz, türkmenlerden şahylarymyz, ýazarlarymyz, olar şu janyny, malyny goramak üçin Awganistany terk etmek mecburiýetine aldylar. Oňra Pakistana gitdiler. Ondan soň käbir ýagdaýy ňat bolanlar Arap ýurtlar ýani Türkiýe ýerlere daşyndylar. Ondan soň şu sebep boldy ki, bu bilim adamlarymız ülkeden aýrylandan soň Awganistanda
Türkmenlerin dilini östürýär, hani o işi yürüdüp biljek, o dilin ösmesine mümkinçilik sağlap biljek. Bir kişilerimiz kam galmady Awganystanda, bilen alan habarymyza görä. O öz araňyzda türkmençe görüşýäňiz diýene birinji, ikinji klaslara ruhsat berildi. Oňdaşynda hiç ýyly türkmen diline bilim berilen okdiýanda. Hazır çok taýdan ulanýan Karday hökümetinde birinji, ikinji klasda okumak için mümkinçilik görüldü devlet tarafından. Olan her bir Türkmenlerin ağırlıklı yaşayan yerinde, o umum yerinde de yani. Dine bir Türkmenler ona özler haşit etse öyle şekilde okuduluyor. Ina Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda türkmen dili milli azlyklarda nädip saklanmaly diýen pikir alşyga Murat İstanbul ady bilen tesfir ýazan bir illeşimiz dil barada meniň pikirim şeýle ýaşlaryň ýurtdaşyna gitmegi esas sebäplerden biri we telewizorlarda köp sözleriň üýtgedilmegi we ýene de uly ýaşdaky adamlarymyzyň ors sözlerini köp ulanmagy. Şu sebäpler men pikirim diýip ýazypdyr. Şonuň ýaly ýene şol Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda türkmen dili milli azlyklarda nädip saklanmaly diýen pikir alşyga DDD China ady bilen tesir galyran bir dinlejimiz bolsa, Türkmenistanyň içinde yetip gitmediliginiň aladasyny etýän ýok. Daşynyň aladasyny kim etsin? Häzirki özlerini döwrewat diýip atlandyrýan ýaşlaryň türkmen diline geplemäň namys bilýänleri az däl. Rusça ýa ingilisçe ýa türkçe geplemegi abray bilip görenler az däl. Bu bolsa şolaryň dil bilenine de düşünjesizligini görkezýär diýipdir. Hawa inni söhbetdeşler aramyzda Ýewropada bilim alyp beren türkmen ýaşlarynyň wekili we Bakar dogrudanam sen inha Türkmenistanda okudyň, oňdaşyndan Kyrgyzstanda universitetde okudyň, häzirem ýokary bilimini Ýewropada dowam etdirip bersiň. Şu türkmen dili ýaşlaryň arasynda tesir galyran dinleyijilerimizin aýdyşýaly şular ýalak ýagdaýdamy. Salam ýyleşler, watandaşlar. Hakykatdan bu agyr hakykatdyr. Hakykatdan biziň ýaşlanmaz mysal üçin. Orsiýede gidenler, Ukrainaga gidenler, köplenç orsça gepleşýärler öz aralaryna. Ýewropa gelenler, Germaniýa gidenler, nemsçe gepleşýär. Angliýa gelenler, ingilisçe gürleşýär. Hakykat. Dowdan şolar ýaly. Ýene men şeýle bilecek bir zadymmy? Men üçin ene dili, men üçin ata watan, men üçin ene toprak diýerler. Ene dili diýmenin sebäbi çağa dil açanna, çağa entek ejesiniň garnynda ka ejesi gepleşip başlaýar çağasy bilen. Ejes terbiýe berýär. Ejesi ýanynda bolýar. Şoň üçin ene dili diýerler mükadiýen. Ata watan diýdigen watan öz raýatlary üçin bir gory, bir galaýaly bir zat bolmaly. Şoň üçin ata erke adam hesminde gözüne getirip işinýär. Ene toprak diýdigen mena hemmemiziň başymyza geljek zat. İnsan kunumuz ene ele toprağımyzyň ýoluna gitjek hemmemizden. Därde başary ýurtlara durmuşa çykan bir tanışlarımız var. Çağlarına Türkmençeni öğretmeye çalışıyorlar. Şu öğretecek bolýarlar. Şoň üçin meşhulara minnetdar şeýle. Därde görýär. Misal üçin Türkiýanyň saýatlary üçin ýörüti okullar var. Türk dilini öğretýärler çağlarına. Ýadyndan çykmasyn diýip destury, ene dili ýadyndan çykmasyn diýip çağlary hepde 3 gün okuwa ekitip getirýärler. Diňe türk dilleri misal üçin Polşaly kurslaşlanma, Polşada bärik göçüp gelenler üçin dili ýadyndan çykmasyn diýip destury ýadyndan çykmasyn diýip kurtlar üçin, araplar üçin hatta Azerbaýjanlaryň ama ýörüte mekdepleri var. Hepde gidip okuýarlar. Men kurslaşlanmaň biri şu taýda molim bolup işleýär Azerbaýjanyň mektebinde. Men şimdi biziň tasawwurlarymyz şolar ýaly kömek eden okdy. Bizde del halkyna öwü üçin Türkmenistanyň geleceği türkmen dili üçin näçe eden oklar şolar ýaly. Kynamadan men pikirimçe. Rozbaya häzir bir tesirimiz okap bermek isleýän. Şu Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda türkmen dili milli azlyklarda nädip saklanmaly diýen pikir alşyga öz garaýşlaryny ýazan dinleyijilerimizden altyn adyny ulanan illeşimiz ene dili ýitip gidýär. Köçe dil bileniň bilen türkmen dilini bilýän nimet ýalňyşdyr. Ýaşlaryň arasynda ýurdun daşyndan bolup türkmen edebiýatyny okap beren gaty az. Ine başga ýurtlarda ýaşaýan milli azlyklar, Kazaklar, Ermeniler üýşüp bir zat etjek bolýarlar. Türkmenler bolsa bir-birinden gorkup aýlanp ýörler. Gel bile ýygnanyp dilimiz ýitmedi ýaly bir zat edel diýäýeň, edil milli howpsuzlygyny wözüm salýan ýaly seredýärler. Şu ýagdaý ütgenmese, gorku aýrylmasa, dil ýiter, gaty yaramaz ýagdaý şu wagt diýipdir.
Awrodway, inha sen İstanbul'da ýaşap ýören türkmen aktivistlerinden biri. Sen şu düşünje barada nähil pikir edýän? Sen şuna nähil baha berýän? Başka bir yurtlara okumana, islemeye giden makalın adamın bir sosyal durmuşunda bilen karşılaşacak bir kıyınçılıklı fırsatlar yüze çıkardı. O da şol yanlışaltının belli ki köçedili değil. Yani sen şu okumana git ya islemene git tapağı yok. Şu baran yerin sosyal durmuşta öğrenişmeli kuaptaş gelmeli oluyor. O da kuaptaş gelmenin ilkinci sebebi nämetmeli şu yurdun öz dilini öğrenmeli oluyor. Ondan sonra dert kesuruna yavaş yavaştan geç gitti. Yani sen öz dilini yitir ya öz derdini yitir deyip duran sana bir itik duran bir güç de yok. Ama güç olmasa da adamzadın durmuşunun en bir eziz tarafı şu öz eni dilini ya da aydalı şöyle öz ata vatanını unutmağa adamzadı itkin edip bilen bir sebeplerin bir de bul. Rodway, ine Türkiye, Türkmenistan'da zähmet migrantlaryň iň köpçülik bolup işleyen yeri diýilip bilinýär. Ine ene dili meselesi gozgolaýanna ýa-da öz ara ene dili barada pikir alşyl diýilen malty ýanky tesirde aýdylşýaly näme milli howpsuzlyga zıyan ýetirjek bir mesele bolýarmy ene dili ara alyp maslahatlaşmak. Ene dilini maslahatlaşmak şolar ýaly howply ýagdaý döredýärmi türkmen hökümeti üçin? Ene dilini berde maslahatlaşmak üçin berde bir döwlet üçin hiç bir howply ýeri ýok. Bu siýasatda da başga bir şekilde görünüşlerde de bunun hiç döwlete howply siýasat salýan we ýetiren ýany ýok. Ozalky prezident Niýaz döwründe ozalky çärji diýerler. Şu Lewat Selahatynyň Çetnazar Seydi adyndaky mugallimçilik institutunda Oğuzstandan bir näçe talipler gelip okuýardy. Şu Niýaz döwründe. Şol Oğuzstan talipler okan döwürlerinde şol Seydi adyndaky mugallimçilik institutunda. Şol talipler ölen nägilelik bilen baktylar ýa okuwyň nähili derejede geçeni özleri hem bilmeýärler. Şäne üçin diýende olar bäri özleriniň ata watanyna gelip ene dilini öwrenmek, öz türkmen dilini yitirmejek, milli dert desurlarymyzy öwrenmäge şular ýaly bir hujumly niýet bilen gelipdirler de. Emma gynansak da şol taýyplaryň bize aýdyşyna görä şol mahal. Şol taýyplarda döwletiň syýasy işlerine, ýani syýasy çarelerine köp gatnaşdyrylýardy. Döwletiň çaresine bolmak istemese de şonda da şu taýyplarymyz aýdýardy da ata watanymyzda öz ene dilimizi öwrenip Awganstandaky öz ildeşlerimize, türkmenlerimize şular ýaly derejede biz tälim berip, sapak berip şulara biz öz dilimizin barlygyny, şeýle baýlamyzyň barlygyny biz öwretmek maksat edilmäne geldik diýerler. Emma näçindir bize berde beýle siýasat bilen bilim bermäge çalışýarlar diýip şeýle düşünjelerini aýan etýärler bize. Inni Pakistan'daki, Arap yurtlarındaki, soňam Türkiye'deki Awganistandan göçüp gaýdan türkmeniniň arasyndaky dil meselelerini yine şu Türkiye'de okap ýören Awganistanly türkmen talipleriniň birleşiginiň başlygy Esadullah'dan öwreneliň. Esadullah, ine sen Awganistandaky ýagdaýy düşünürdiň. Pakistanna, Hindistanna, Arap yurtlaryna, soňam Türkiye'de ýaşap ýören türkmenlerimiz bar. Şolaryň arasynda ene dil meselesi, kynçylyklar nähili? Tavan bilişine yani 1979'da Ruslar Awganistanyň ýerinden soň kan milletler diňe türkmenler de başgalar hem Awganistanyň terk etmek mecburiyetinde galy. Olaryň arasynda kan sanly 2 milyondan täze türkmen hem başda Pakistana gitdiler. Onuň soňam kabir ýagdaýy oňatrak bolanlar tijarlar Arap döwletleri ýani Türkiýe ýerlere göç etdiler. Min bilişimçe köprak hani Arap döwletlerine gidenler hususan ýa Türkiýedekiler ýa asalar şol hakalar bolamasa ondan soňra gelen dogulun çağalar türkmen diline yadyna çıkardılar. Olar türkmen dilinde okap bilen ýa-da hiç mümkinçilikler ýok. Men bärdäki gardaşlarymyzyň kabak bilip olaryň ýakynda oturyp gürleşýär. Çağalary köpleri Türkçe gürleşýärler arasynda. Hani türkmen dilini unutdylar. Soňky nesiller. Pakistandakylar hem diňe olar häzir Awganistanda uruş dowam edip durýan sebäpli olar diňe şu geçimde zor geçirýärler. Otaýda şu haly bilen dat bilen bir ayakta galyp oturýarlar. Onuň üçin ýa Pakistan döwletlerine ýa öwrüleriniň hiç bir okuw barady mümkinçiligi ýok. Hatda türkmen dilini goýunki, başga dilde de okaplar ýa-da okuw mümkinçilikleri ýok. Häzir men Pakistandaky gandaşlar bilen telefonda ýa internet arkaly bir habarlaşýar. Olanlaryň gaty ýagdaýlary elbet otaýda geçinip oturşlary. Arap döwletlerdekiler bilenler tuturaky tijarlar olar. Hani oğlanlaryny başga döwletlerde okutma mümkinçilikleri bar. Ak Muhammed aga, şu inni gepin gerdişine göre yeri gelenne şu türkmen diline Türkçäň täsiri barada näme üçin şeýle bir Türkçe öwrenen adam derrok türkmençäni ýadyndan çykaryp Türkçe geçip gidýär. Şu arada bir siziň pikiriňiz nähili? Inha ýanky Esadullahyň aýdyşýaly Awganistandan Pakistana geçip Hindistana geçip soňam Arap ýurtlaryna giden ýa-da Türkiýe gelen Awganistanly türkmenler öz dillerini ýadyndan çykartypdyr diýilýär. Türkiýedekiler Türkçe geçip gidýär. Oň başyndan inha zähmet migranty bolup ýörenler bolsun,
ýa-da okumaga gelenler bolsun. Şolon köpsi türkmençäni ýadyndan çykaryp türkçe gürleşýär. Şoň bir näme sebäp bolup biler? Bir dilçi hökümünde şoňa näil baha berýäňiz? Umuman öz ýurdundan, ata watandan daşlaşan adamlarda ýüze çykýan ýagdaý. Öz dilin merkezinden näçe daşlaşdymça, şonça da öz ene dilini saklamak kyn bolýar. Aýratynam ol orta asyrlarda şeýle bolup dur, ilki döwürlerde ýöne, edil häzirki döwürde. Egerde Türkmenistanyň döwleti öz mukaddes borçlaryny dogry ýerine ýetirse, onu türkmenler egerde dünýäň haýsy ýurdunda ýaşasalaram, öz ene dillerini ýitirmän, saklamaga da, şonu ösdürmäge de mümkinçilikler bar. Onun üçin interneti peýdalanmaly. İnternet häzir hemme halklara da gerekdir bolýan, ýöne türkmen ýaly pytranly millet üçin bir Hudaýyň beren baýlygy. Şu internetin üstü bilen ähli türkmenlere ene diline ýylgyderli günnelik gepleşikler berip bolýar, aýdym çağlar berip bolýar. Ýürüte şol internet telewizionyasy ýokary derejede saklap bolýar. Hanny bir bary 3 ay bäri türkmen telewizionyasy 4 sany programmasyny goýýar internetde. Ýöne şol gepleşikleri görjek bolsaň, onu şol bir gün görsem eýen ýada diýär. Sebäbi çykyş edýän adamlar her iki sözüniň birini şol prezidentin adyny tutýarlar. Telewizionyada çykyş edýän ýazyjy bolsun, jurnalist bolsun, alim bolsun, ýöne koý adamlara mejbur edýändirler-de. Intelligensiýa wekilleri her sözüni ýöne prezident diýip durlar. Ondan şeýle ýagdaýda ol şol programmanyň şol gepleşiginem gyzygaçýar, öz ene dilim gyzygaçýar. Men düşünýän daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenlerin kim-kimden näme üçin öz ene dilinden daşlaşýanyny. Sebäbi türkmen diline goýun ýerlik döwrewak gepleşikler ýok. Telewizionyada da, radioda da. Şular esas rol oýnaýar diýjek bolýarmy? Indi şolaryň bir esas sebäplerden biri ýöne bu taýda ýene has suňrak sebäpler emmadyr men pikirimçe. Türkmenistanyny bilim derejesi pesegaş. Egerde adam ilki başdan ýaşlykdan, çağalykdan orta mekdepde dogry bilim alan bolsa, şuňur bilim alan bolsa öz ene dilinde, onu ol yaman bir girýär aňyna, çağalan, ýaşlykdan. O karýaly gowy kitaplar bolsa türkmen dilinde, onuň telewizionyada zatda siýasata garşdyrylman şu gowy kinolar, gepleşikler, konsertler, noň telespektakllar berildi. Sirwe humor derejesinde bolsa, onu şol türkmen ýaşlary ýurtdan çykanlaryny eýen bir ene dili bilen bile çykardylar. Şondan soň onuň ismegi kyn bolardy. Olar hiç haçan şonu ýitiretler gelmez. Ýöne häzirki ýagdaýda türkmenler öz ýurdundan çykmakada eýen öz dilinden halis ýergin. Täbi radio naşdalaram şol öwgi ýaranjanglyk, telewizion naşdalaram şol bir öwgi ýaranjanglyk, onuň olar halis bez bolýarlar. Netijede özüňiz bilýänsiňiz, Türkmenistanyny ähli jaýlan üstüne ýöne balyk blokýany ýöne hatar satellit şol şanak antennalar diýilýän antennalar bar. Şolar näme üçin gurulýar? Sebäbi türkmenlerin öz telewizionyasy göresi gelenok. Gözi ýok. Ýylyň telewizionyasy görýärler. Gepler Azatlyk radiosy, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmen ratly hepdelik dowamly gepleşiginiň inha bugünkü sanyna türkmen diliniň Türkmenistanyň içinde we daşyndaky meseleler boýunça söhbetleşigimizi dowam etýäs. Hawa Şweýçardaky gün neşriýatynyň başlygy ýazyjy Şahir Hemmet Buadişgäri Akmuhammed wel tapar. Siz dinlemäge dowam edýäs. Ştaýda ýene bir zat bar, üns bermeli. Niçik mi garaşdyrlyk alnanmadyna Türkmenistanyna, türkmen diline ullakan zarba uruldy, şikes ýetirildi. Ençeme şol öňden 100 ýyl bäri öwrençilik görülen sözler bir ýasama, bir gelşiksiz, garaşyksız sözler bilen çalşyryldy. Ama mysal üçin aýdaly, inni Türkmenistanyna bütün dünýäde belli hemme dillerde ulanýan dokument sözüniň ýerine resmi nama, plan sözüniň ýerine meýil nama, programma sözüniň ýerine maksatnama diýen ýaly sözler berdiler. Seredip görsen, şun düýbünne ören kütöplük ýatyr. Dokument bir sözü almajak bolup, bir latin sözünü almajak bolup, iki sany söz alýarlar. Resmi nama diýilenne nama pars sözü, resmi olam arap sözü. Meýil nama diýilenne ýene de nama pars sözü, ol ýarsam meýilem arap sözü. Maksatnama diýilende ýene şoň ýaly. Şu zatlardan halas etmeli dili. Şu zatlaryň edilmegi türkmen ýaşlaryny türkmen dilinden daşlaşdyrýar. Bakar
bar? Men posolstwalan, ilçihanalan işinin düzgün doğru yerine yetirilmegine garaşýan. Nesip bolsa belki o önem görmek nesip eder bize. İnha esadallah, sen dünya Türkmenlerinin bir vekili hökümünde, diňe Türkmenistan'da däl, dünya Türkmenlerinin arasyndaky dil wawatda çekilýän kynçylyklaryň düýp mazmunyny, şoň sebäplen kökünü şu dinlediň söhbetdeşlerimizden. Indi sen bir daşardan seredende şu bolup duran ýagdaýlardan ýola çykyp türkmen diliniň ýitip gitmeliliginiň öňüni almak, şeýlede onu beýleki dilleň täsirinden goramaklyk wagtda nähili işler edilmeli pikir edýän? Her o anında kay bizim için kan mümkinçilik yoktu. Hani bu internet bolsun, Türkmenistan'da başka bir gözdeger yok. Ama belgelerinden hem hakikatleri açıkta görüp bildim. Doğrudan bize Afganistan'da bilişiniz yani hadise 4 milyonun üstünde Türkmen öldüğünde yaşatıyor. Yine Pakistan'da sorun çekiyor. Türkmenistan bu Türkmenlerin merkezi deyip biliyor. O teyde bu şekilde devam edip dursa Türkmen dili dünyada yeter. Bir merkez olmadıkça o etrafındaki Afganistan yani İran ile yaşayan Türkmenlerin hiçbir manası yok. Onun için benim bir Türkmen yaşçılık tıfatında hayatımsız ki gayret edip başka yerde yurt dışına çıkıp hani bu hakikatleri, bu gerçekleri gören Türkmenler açık gözünü açsın. Bizim gelecekte dünya Afganistan Türkmenleri de dünya Türkmenleri için de hizmetkar olurmu hak değil. Şu niyetli hareket ediyor. Her bir Türkmen yiğidinin hem bunun için alet etmesi gerek. Dilin saklanması için. Dünyada bir adamı gözlekip durmamız yanlış aslında. Hani Türkmenistan'da o basındaki insanlar eğer başkaları tarafından ezilip onun korku sebebinden Türkmen'e iyiye çıkıp bilmeyen olsa biz ödümüz ayaklanmamız gerek. Bize şöyle bir liderin arkasında durmamız gerek ki onun kalbi Türkmen diye olsun. Türkmenin göz yaşına, Türkmenin kimliğine, geçmişlerine katı format koyan bir adam olsun. Türkmenliği yaşatmak için alıp etmiyor mu? Ne için onun yerinde duruldu? Onun için gayret edip bundan sonra gelen nesiller birleşsinler. Dünya Türkmenlerinin öz guzur bayrağısı şunkun bizim ene dilimizi saklap biler. 4 yurttan Türkmenler olup birleşýär şu gepleşikde öz fikrimi aýdýar. Şu 4 yurtdan şol mingde ştatlar aýdylýar häzir. Türkmenistanyň döwleti Türkmen dilinin bizim ene dilimizin öňündäki öz mukaddes borçlaryny yerine ýetiren tersine bizim ene dilimizi Türkmenistanyň rejimi öz vekillerine hizmet ettirecek bolýar. Hatta iyice onu şonu hizmet ettirýär. Şoň üçin Türkmenistan'da da İran'naki ýaly Owanistan'naki ýaly Türkmen dilinin ýagdaýy gaty agyr. Erkinlik ýok. Erkinlik ýok ýerine de dil göçmek bilen bolýar, keselmek bilen bolýar, baýat bilen ok, döwrüwa ösüp bilen ok. Ama hani şu ýagdaýdan başalyp çykmak üçin häzir men pikirimçe ýeketek bir şäher bar. Edip boljak bir iş bar. Gelin bizim özümüz bütün dünýäň türkmenleri bolup öz ene dilimizi gorap saklalyň. Bunun üçin etmeli zatlar şolon käbili ören ýöne koýdatlar. Biz öz aramızda Türkmençe gürleşmeli, Türkmençe yetleşmeli, öz ene dilimizi östürmek üçin can etmeli. Beýleki dillerden öwrenýän zatlarymyzy, beýleki ýurtlarda alýan bilimlerimizi öz ene dilimize sindirjek bolmaly. Şoň bekwitine işletjek bolmaly. Şoň üçin men şunkun birinçi dünýä boýunça ene diline bagşlanan gepleşimizde hökümete ýa bolmasa prezidente dälle küllü Türkmeni ýüz tutasym gelýär. Aýratynam ýaşlara gelin öz ene dilimizi biz gorap alyň. Döwlet şu işi etmeýän bolsa, demek bizim özümüz edelim. Ana şu meselede men bir ýene de sözümiň soňuna aýtjak anyk bir teklifim bar. Bu neşriýaty Şweýçarda ýerleşýär, hemde türkmen, şwed hemde rus dillerinde kitaplar çykarýar. Eğerde İran, Owan türkmenlerine gerek bolsa, şu Stockholmdan alyp gidip bilseler, bu neşriýaty türkmen diline kitaplary mutawat vermäge taýýar. Ama Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýa-da bolmasa bu neşriýatynyň öz internetdäki saýtyna habar ýazyn, hat ýazyn, näçe kitap İrana, Owanstana bu neşriýaty size şonu türkmenler üçin mutawat vermäge taýýar. Söhbetdeşler köp sag bolun, öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşanyňyz üçin minnetdar sag bolun. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşiginde şuň ene dilimiz barada söz açdyk. Türkmen diliniň daşary ýurtlarda türkmen azlyklarynyň arasyndaky we şonuň ýalyda ýurdun içinde hemde daşyndaky Türkmenistan raýatlarynyň arasyndaky ýagdaýy barada dünya türkmenleriniň wekilleri bilen türkmen ene diliniň ýitip gitmeginiň öňüni almaklyk ýa-da ony beýleki dilleriň täsirinden goramaklyk üçin näme edip bolarka diýen sowalar esasynda Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň bu pikir alşygynda
Şwesiýadaky Gün neşriýatynyň başlygy ýazyjy şahyr hem metbuat işgäri Ak Muhammed Weltapar, Ýewropada okaýan türkmen talepleriň wekili Bahar, Türkiýedäki Uwansany Türkmen Talepler Birleşiginiň ýol başçysy Esadulla Erkin Türkmen we Türkiýede ýaşaýan türkmenistany aktivist Rozbay daglar gatnaşdy. Qadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Vey diýsen vey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwladyň bar ýanerleriň işini ot ýerden atdy. Her getdanyn 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýanlar şoladyň. Şikayatyňyz barmy? Bizde deputat saylandan biz onu tanamız yok, kimliginden bilemiz yok. So deputat adamı tanamız yok, hiçle kömegem yok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? İtin ümmetlemeň sebäbim şu meydanlarda mallar hor diýip gurrunma. Bizim Moskovadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumda jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýar. Moskovadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumda galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigine sizem gatnaşyp öz temalaryňyzy hödürläp, pikirdir garaşlaryňyzy beýan edip bilersiňiz. Muň üçin Azatlyk radiosynyň hat e-mail belligi azatradio.org, hat e-mail belligi azatradio.org, elektronik poçta salgysyna hat berin. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini azatkabar.org, azatkabar.org internet sahypasyndaky audio menü diýen ýerden dinläp, azatkabar.org, azatkabar.org internet sahypasyndaky ýörüti gepleşikler bölümi bilen dilelikde Azatlyk Radiosy adly Facebook, Twitter we Kontakt sosial ulgam sahypalarymyzdan ýyzarlap bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigi arkaly dünýä türkmenleri bilen azat tolkunlarda gatnaşyp hem habarlaşyp duruň. Rowaşlyk hemraňyz bolsun. Saglykda hem bagtyar günlerde görüşelim.